Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 7-nji fevralyna aksanyna. Türkmenistanyň prezidenti ýerti tireme zerarly Türkiýe gynanç bildirdi. Türkmenistan Türkiýe insan perwer kömegini berdi. Türkiýe vizasy barada teze maglumat. Mobil biometrika Ahalteka açylyk sunugy UNESCO-nyň sanawyna girdiler ýaly habarlar ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti ýerti tireme zerarly Türkiýe gynanç bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a ýurdun günorta gününe gorsekitinde bolup geçen köp sanly adam petalaryna oşke etmelere hemde giň möçürli wýrançylyklara getiren güýçli ýerti tireme zerarly gynanç hatyny berdi. Döwlet başlygynyň agyr pursatdy Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýlekem hut öz adyndan gurban bolanlaryň dogan garyndaşlaryna hemde ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berjek sözlerini eje çekenleri bolsa tiz wagtda sagalmaklary baradaky dileglerini beýan etdi. Türkmenistan Türkiýe insanperwer kömegini berdi. Türkmenistanyň hökümeti Türkiýanyň günorta gününe gorsekitinde bolup geçen köp sanly adam pedalaryna oşke etmeleri hemde wýrançylyklara getiren güýçli ýerti tireme zerarly bu ýurda insanperwer kömegini berdi. Bu arada Türkiýanyň Türkmenistana adatan naşar we dowlat ýaly Togan Oralyň Instagram sahypasyna belenip geçilýär. Türkiýanyň elçisi jemgyýetçilik toruna habaryna belenişine görä Türkmenistandan iýerleýän insanperwer kömegini iýerýän uçur paýtagtymyz Aşgabat şäherden Türkiýe tarap ýola çykdy. Insanperwer kömegi lukmançylyk enjamlary we zerur bolan serişdelerinden ibaret. Düýün Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen Türkiýe Respublikasynyň daşary işleri ministri Mevlüt Çavuşoğlu arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirilipdi. Türkiýe vizasy barada teze maglumat. Mobil biometrika Türkiýe Respublikasynyň Aşgabatdaky elçihanasy Türkiýe viza ýüzlenme merkezinde 2023-nji ýylyň 1-nji fevralyndan başlap mobil biometrika hyzmatyny başlaýar. Bu barada Gateway kompaniýasynyň web saytyna habar berilýär. Eýsem mobil biometrika näme? Mobil biometrika hyzmatyndan peýdalanyp, viza anketaňyzy öýüňizden, ofisiňizden ýa-da görkezden ýeriňizden tamamlap bilersiňiz. Bu hyzmatdan kimler peýdalanyp bilýär? Viza nowaty belenmek döwrüne mobil biometrika hyzmatyndan peýdalanmak isleýänliklerini mälim eden her bir adam bu hyzmatdan peýdalanyp bilýär. Bu hyzmatdan peýdalanmak üçin ilki bilen nowaty belenmek zerurdur. Nowaty belenmek üçin bolsa viza merkeziniň sorag jogap gullugy bilen habarlaşmak ýa-da elektron poçta arkaly ýazyşmak gerek. Habarlaşmak üçin 40-02-12 ýa-da helpline.turkmenistan gateway.com.tr Türkiýe viza ýüzlenme merkezi tarapyndan habar berilýär. Mobil biometrika hyzmatyndan peýdalanmak elçihana tarapyndan beriljek karara tesir etmejekdigini aýdylýar. Ýagny bu hyzmatdan peýdalanmak size viza çykyp çykmajagyna tesir edijek ýagdaý däldir. Şol wagtdalygyda birden köp ýüz tutuji mobil biometrik hyzmatyndan peýdalanmak isese, her bir ýüz tutuji üçin aýratyn tölek alınýar. Viza merkeziniň web saytyna bellenişine görä mobil biometrika hyzmatynyň bahasy 185 Amerikan dollaryna barabardyr. Viza üçin gerekli resmi namalaryň terjemesi üçin Aşgabat şäherine ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Siz Makul hyzmat terjime merkezi bilen habarlaşyp Aşgabat şäherine gelmezden hem terjime hyzmatyny alyp bilersiňiz. Habarlaşmak üçin +993 63 78 96 73 ýa-da +993 12 96 48 55 makulhyzmat@gmail.com. Ahalteka açylyk sunugy UNESCO-nyň sanawyna girdiler. Daşary işleri ministrligine UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Mejlisde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, ýurdumyzyň ugurdaş ministrlikleriniň we pudak idaralarynyň ýoldaşlary we wekilleri gatnaşdylar. Mejlis açmak bilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işleri ministri Raşid Meredow çykyş etdi. Hemde bu mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň UNESCO bilen hyzmatdaşlygynyň netijelerini serediljakdygy, özara hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň çeklerini wezipeleriň kesitlenjekdigini hemde gurama bilen işleri kämilleşdirmek babaty teklipleri garaljakdygyny bellädi. UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna türkmen sunugatynyň naýbaşy görnüşleriniň, ýagny türkmen keşdeçilik sunugaty, ýüpekçilik we dokmaçylykda ýüpek önümçiliginiň däpleri ýaly hödürnamalaryň girdilenligi barada habar berildi. Şeýlede 2023-nji ýyly UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna girmek üçin ahalteka açylyk sunugaty we atlary bezemek
mekdepleri atly milli hodurnama hodurlandy. UNESCO bilen hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň biri bilim ulgamy bolup durýar. Mejlise gatnaşçylar alym bilim babatyna UNESCO bilen hyzmatdaşlygyň giňeldilmeginiň ähmiýetini belediler. Türkmenistanyň bir neçe ýokary okuw mekdeplerine UNESCO kafedralaryny döretmek, şeýlehem ýurdumyzyň orta mekdepleriniň bir neçesini UNESCO-nyň mektepler bileleşiginiň düzümine girizmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şol Türkmenistan bilen UNESCO-nyň arasynda hyzmatdaşlygyň 30 ýyllygynyň bellenýänligi bilen baglykda 2023-nji ýylyň dekabrynda Aşgabat şäherinde UNESCO-nyň Tehranda ýerleşýän Sewitleýin edarasy bilen bilelikde halkara maslahatyny geçirmek teklip edildi. Mejliste şeýlede UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň 2023-nji ýyl üçin hereketleriniň beýannamasyny seredildi hem-de tasdiklanyldy. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistanyň ýoldaşlary Siriýanyň prezidentine gynanç bildirdi. Türkiýede 7 günlük milli matam eglan edildi. Meredew we Çavuşoğlu telefon arkaly gynanç bildirildi. Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 31 ýyllygy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Eýranyň Daşary işleri ministriniň ornwasaryny kabul etdi ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.